Daşary ýurtlardaky studentleriň wiza kartlary bilen bagly kötençlikleri dowam edýär. Daşary ýurtlarda bilim alýan türkmenistanly talyplaryň maliýe mümkinçilikleri bilen bagly kötençlikleri dowam edýär. Orsiýetde okuyan talyplar Türkmenistandan alan wiza kartlaryndan pul nagatlaşdyrmak üçin köp mukdarda komissiýa ýagny hyzmat göterimini tölemeli bolýar. Beýleki bir tarapdan soňky aýlarda köp sanly türkmenistanlynyň öz kartlaryndan maliýe serişdelerini nagatlaşdyrmak üçin Özbegistana ýykyn etmegi bu ýurtdaky türkmen talyplarynyň kötenmegine getirdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy türkmen banklarynyň alynan wiza kartlaryny orsiýetde ulanmagyň bökdönçlükleri we soňky aýlarda kartlardan pul nagatlaşdyrmak üçin Özbegistana ýykyn edip başlanan türkmenistanlylar barada 19 oktýabrda jekmejek maglumat berdi. Häzirki wagtda Türkmenistandan daşary ýurda iki usul arkaly pul ulatmak mümkinçiligi bar. Olaryň biri Western Union geçirim hyzmatlaryndan peýdalanmak, beýlekisi bank kartlaryna pul geçirmek diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä Türkmenistanda Western Union tiz geçirim hyzmatlaryndan peýdalanmagyň mümkinçilikleri para peşkeş sebäpli çäkli bolmagyna galýar. Türkmenistandan berilen wiza kartlary arkaly orsiýetiň bankomatlaryna pul nagatlaşdyrmak üçin türkmen banklaryna 25% komissiýa tölemeli bolýar diýip habarçy şeýle ýagdaýlary başdan geçiren talyplara salgylandy. Türkmen banklary kartlardan pul nagatlaşdyrmak boýunça hyzmat göterimleriniň ýokarlananlygy barada resmi maglumat henüz çap etmedi. Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady İş Bankynyň resmi web sahypasyna standart wiza kartlary arkaly daşary ýurt banklarynyň we bankomatlarynyň nagd pul almak üçin her bank amalynyň 3% komissiýa töleginiň talap edilýänligi maglumat berilýär. Ýöne bu maglumatyň soňky sapar haçan täzelenenligi mälim näl. Azatlygyň habarçysy Özbegistanaky talyplaryň pullaryny nagdlaşdyrmak boýunça duçar bolýan kynçylyklary barada özündäki maglumatlar bilen gurrunga dowam etdi. Oktyabr aýyna geçip studentler Özbegistana wiza kartlaryndan pul çekip bilen ok diýip habarçy aýtdy. Onuň talyplary salgylanyp berýän maglumatyna görä olar günnelik öýellerine ruhsat berilýän $15 hem nagdlaşdyryp bilmeýärler. Soňky aýlarda ýaşaýjylar wiza kartlaryndan pul almak üçin Özbegistana ýykyn etdiler. Olam studentleriň kötenmegine getirdi diýip habarçy aýtdy. Soňky bir ýarym ýylyň dowamynda Türkmenistana wiza kartlary arkaly nagdlaşdyrylýan puluň möçberini çäklendirmeler giridildi. Galbertede geçen döwrüň dowamynda türkmen banklarynyň kartlar bilen bagly komissiýa talaplary hem wagtyň geçmegi bilen ýokarlanmak bilen boldy. Türkmenistanyň 2017-nji ýylyň dowamynda dollaryň gara bazardaky narhynyň onuň resmi bahasy bilen deňeşdirenigini epesli ýokarlanmagy bilen köp sanly türkmenistanlylar bank kartlaryna maliýe serişdelerini daşary ýurtlardan nagdlaşdyrmagyň uğruna çykypdy. Munyň bilen bir hatarda häkimetler bu ýagdaýyň öňüni almak üçin dürli çäreler görüpdi.